Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündüligi. Hökümetçi neşir azyk gytçylygyny inkar edip bolçulugy güwe geçýän suratlary paýlaşdy. Türkmenistanda ýymy tönümleriniň hususan un çöregiň gytçylygy we gymmatçylygy dowam edýän wagty ardy wagtly hökümetçi neşir ýurdun azyk ýetmezçiligini inkar edip maglumat çap etdi. Arzu taýýarlan soňky habarynyň azyk gytçylygy barada garaşsyz habar çeşmelerine çykýan maglumatlary ýalana çykarmagy maksat edinýändigini öňünden gytaklaýyn ma'lum edýär. Neşir alyjysy dukanlarda düşürilen suratlardaky söwda tekçelerine görkezilýän azyk haritlaryň müşterilere el ýeterli bahadan satylýanlygyny öňe sürýär. Arduň maglumatyny paýtagtyň bazarlaryna ilkinji nowatda zerur bolan azyk önümlerini bazaryň ortaça narhyndan 2-3 hesse ardan bahadan berýän ýürütüleşdirilen döwlet arzanladyş nokatlarynyň bardygy aýdylýar. Türkmenistanyň Kronikasy neşri hökümetçi saýtyň habaryna syn edip onnaky käbir maglumatlaryň ýurtda dowam edýän gymmatçylygy tasdiklaýanlygyny aýdýar. Neşirin jurnalistleri krizis başlanandan soň narhlaryň birden pesinden 2-3 hesse ýokary galanlygy barada habarlar tasdiq edýär diýip Kronika Türkmenistan ýazýar. Türkmenistanyň iki görnüşli söwda dukanlary bolup, olaryň biri döwleti degişli beýlekisi hususy dukanlardyr. Döwletiň dukanlaryna haritlar resmi derejede keskitlenen bahadan satylýar. Ýöne ýurtda valyutanyň gara bazardaky bahasynyň resmi kurs bilen deňeşdirenine telim esse ýokarlanmagy bilen hususy dukanlardaky narhlar hem galdy. Türkmenistanyň Merkezi Bankyna $1 bahasy 3,5 manatlygyna saklanyp galýar. 25-nji oktýabrda Azatlygyň habarçysy ýurdun Demirgazyk we Günnowur regionlaryna dollaryň näresmi bahasynyň häzirki günlerde 21-22 manat aralygynyň habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti tarapdarçylyk edýän internet neşirleri şol bir wagtyň özünde döwlet ýeçiligindäki media serişdeleri ýymy tönümleriniň suratlaryny we videolaryny häleşini köpçülige ýetirip durýar. İlat tertip 2 ýyl bäri azyk haritlarynyň hususan un we çöregiň ýetmezçiliginden ejir çekýär. Döwleti degişli dukanlaryň öňünde uzun nowbatlar emele gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gürrüňdeş bolýan ýerli ýaşaýjylar un çörek satyn almak üçin ýurdun käbir regionlaryna ýerleşen döwlet dukanlarynyň öňünde ýer-ýerden giz öýläne çenli garaşmaly bolýanlyklaryny gürrüň berýärler. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň ýeti ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýär. Döwlet emeldärleri we hökümet resmiýetleri bu ýagdaýy tasdiklamaýar. Ýöne soňky 10 aýyň dowamyny hökümet baş tutany karara gol çöküp ýurtda azyk bolçulugyny döretmek maksady bilen 2 gezek ýürüýte topar döretdi. Olaryň birincisi geçen ýylyň 8-nji dekabryna döredildi. Prezidentiň gol çeken degişli kararyna toparyň ýurtda azyk howpsuzlygyny üpjün etmegi maksat edinýänligi bellenilýär. 5-nji ýylda döredilen pudagary toparyň hem ýurdun içerki bazarlaryna azyk haritlarynyň bolçulugyny artdyrmagy maksat edinýänligi habar berilýär. Beýleki bir tarapdan Azatlyk radiosyna sentýabr we oktýabr aýlaryna goşulan videolarda ýurdun Demirgazyk welaýatynyň döwleti degişli azyk dukanlarynyň öňünde dören nowatdan video görnüşler görkezilýär. Azatlygyň regionaky çeşmesi 4-nji oktýabrda ýetiren maglumatyna döwleti degişli un çörek dukanlarynyň biriniň öňünde dören nowaty 600-700 töweregi adamyň gatnaşanlygyny habar berdi. Ýurt içindäki beýleki bir habarçymyz 25-nji oktýabrda ýiberen maglumatyna Golaýda Türkmenabaş şäherine ýerleşen döwlet dukanlarynyň biriniň öňünde un çörek satyn almak üçin 250-300 adamlyk nowatyň dörenligini habar berdi. Lewap we Daşowut welaýatlaryna ortiýetden getirilen unyň 1 kilogramynyň bahasy 20 manat çykdy. Aşgabat şäherine Gadastanna öndürilen unyň 1 kilogramy 8 manat 50 teňeden, Orfiýetden import edilen unyň 1 kilogramy 12 manat 50 teňeden müşterilere satylýar. Türkmenistanyň yerli önümçiligi degişli unyň bahasy 2 manatlygyna saklanyp galýar. Hökümete ýakyn saýtyň soňky maglumatlaryny ýurdun paýtagtyndaky azyk bolçulugy habar berilýär. Onu welaýatlardaky ýagdaýlardan söz açylmaýar. Gaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän.
Lewap welayatynyň merkezi bolan Türkmenawat şäheriniň Niyaz Fadandaky Şaý ýolunyň ugruna ýerleşýän Gökbazarda para bermeýänleriň ol ýerden çetleşdirilýänligi we üstesine de haýwat atylýanyny öňe sürilýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň anonim galmagyny isläp Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Türkmenawatyň Gökbazaryna süýji köke we gazly su önümleriniň lomo söwdasy bilen meşgullanan 55 ýaşlaryna söwdegardynan hut özüniň 19 oktýabrda şeýle ýagdaýa duçar bolanyny öňe sürýär. Bazarda soňky wagtlarda söwda satyp gowy bolman soň özüme berilen ýerden 30 cm süýşüp ähli önümleri daşarda alyjylara görkezer ýaly bölüm gurnudum. Bazaryň dolandyrjylary bu sebäpden men bilen dawalaşdy. Muň üçin köpçük dajetdim. Bazara näçe salgyt tölemeli bolsa men şonu töläýin. Ýöne indi muny ýykmaly. Oglum söwda oňly bolanok diýip haýyş etdim. We näçe tölew bar bolsa berjekdigimi bildirdim. Bazaryň ýol başçylary şonu da ol goşmaçy bölümüň ýykylmagyny talap etdi. Bazaryň gelişikligine ziyan bermeýär we kada kanunlara hem ters gelmeýär. Şoň üçin ýykjak däl. Eger bular ýaly düzgün tertibe kanuny seredýän bolsaňyz, onda baryň bazarda dowam edip gelýän bir düzgünçiliklere şäre görüň diýsem, meni bazaryň polisiýa bölümine gitdiler. Men öz işimiň bir kanun däligini subut etdim. Polisiýa gerek bolan ähli resmi namalar bilen diýip Türkmenawatly söwdegardan Azatlyk radiosyna beren gurrüňüne şeýle dowam etdi. Bazarda 25-30 töwerüňine adam günlük $15 para berip arkaýyn valyuta söwdasyny edip Garabank hökümini işläp ber. Polisiýa para bermeýänler bolsa ertirden agşama çenli bazaryň töwerüňine hem getiren oklar. Bazarda paragorluk düzgünniň daşynda bir iş etmäge ýeltenýänleri köçede kogolaýarlar. Bazarda günlük derman satýanlar bar. Olaram her gün bazardaky polisiýa işgärlerine $15 para berýärler. Menem dollarçylaryň, dermançylaryň, çilimçileriň we beýleki ugrunlukda maýda söwda edýänleriň kanseliýariýa önümleriniň satylýan ýerine üýşüp bermeli parany jemläp polisiýanyň bir işgärine bir aýal tarapyndan gowşurulýan mahalyny surata düşürdüm. Şonu ol ýerdäki aýallardan biri men surata düşürenimi görüp derrew polisiýa arşikaýet etdi. Ondan soň öz dükanyma baryp oturanmadyma bazaryň polisiýa işgärleri meni alyp gitdiler we 2 gün şäheriň polisiýa bölüminde göz astynda sakladylar diýip söwdegardan aýdýar. Onuň gurrun bermegine görä polisiýa işgärleri derrew elinden mobil telefonuny alyp onnaky bar surat hem videolary pozupdyr. Ondan soň surat hem videolary kime iýberenden barada dürlü basyş astyna sorawa çekipdirler. Sorawda oňa sen polisiýa işgärleriniň öz wezipesini amala aşyrmagyna päsgelçilik döretdiň. Sen Türkmenistanyň hukuk goraýjy edarasyny maskara etjek bolduňmy? Ýaly sowaller berilipdir. Ol polisiýa göz astyndan goýberenden soň Gökbazardaky bir düzgünçilikler barasynda Türkmenawat şäheriniň kazetine arz edipdir. Şol güniň ertirem prokuroruň kömekçisi ýanyna çagyryp, sen polisiýa işgärleriniň gizlilikde suratyny alyp video suraty düşürüp haýsy döwlete içarlyk edýärsiň? Suratlary we videolary haýsy ýerlere ýaýratdyň? Hukuk goraýjy edaranyň işgärleriniň saňa garşy çäre görmeginiň öňüni almak üçin şeýle hereketlere baş goşduňmy? Sen bu edenleriň üçin 7 ýyldan 12 ýyl içinde azatlıktan mahrum edilmen gerek aslında. Inni gaýdyp sen marada şeýle zady eşdäýsek ýa-da ele düşäýseň, onda gözüňi gönü zyndanna açarsyň diýip söwdegar zenany günäkärläp haýwat atypdyr. Ol 22 oktýabrda Gökbazara baranna dükanynyň petiklenip daşyna goraw çekilip goýlandygyny görüpdir. Bazaryň administrasiýasy oňa bazarda bir düzgünçilik döredenligi we bazaryň tertip düzgünine boyun bolman üçin çetleşdirilendigini düşünüripdir. Ol özüniň bir kanun iş etmeýändigini, gaýtam bazardaky parahorluk düzgünine çäre görülmegini isländigi üçin şeýle ýagdaýda cezalandyrylanyny öňe sürýär. Ýatlamaly bolsa 7 awgustda anonim görnüşde habarlaşan we Daşowyň Daýhan bazaryna ýazgy edilen video ýazgyny uğradan Daşowly çeşmämiz polisiýa işgärleriniň hususan bazarlarda oňluk gök miýwe önümlerini satýanlary kowýanlygyny, sebäbi olaryň käbir beýleki söwdegarlar ýaly polisiýa işgärlerine para bermeýänliklerini bildirdi. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlara girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlaň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündəligi. Döwlet medeniýeti Göktepe etrawynyň paýtaçylarynyň döwlete tapşyrmaly paýta plan borçnamasyny
ilkinji bolup berjay edenini habar berýär. Göktepeli kärenetçiler harmana 9250 tonnadan gowrak paýta tapşyrypdyrlar. Ahal vilayatyna paýta möhüminiň depkini barada döwlet medeniýetynyň 15-nji oktýabrda çap edilen habarda etrawyň kärenetçileriniň borçnamanyň tegisen götürminiň höttesinden gelenlikleri habar berilipdi. Yurdun ova hojuluk pudugyny alınıp barlayan işlerden habarly yerli synçylar, hususan Göktepe we Bäherden etraplaryna inçe tüýümli ýokary hilli gowuçanyň ekilýändigini, paýtanyň şeýle görnüşiniň beýleklerden tapawutlukda giç godulaýanlygyny aýdýarlar. Aşgabatda synçy Murat Bugaýew bu barada şeýle gurrun berdi. Neler planlarında olan hukukçu olsun harmanlarına bereket, Göktepe'nin, Bäherdenin, Tegenin, millen olur bu planı dolmağa, bu mümkünçülüğü yok diyenlerin adamların zehmetinin üstüne atanak çekmek netim yok. Tersine şu yerde partanın kımmat tortu, ince filmli parta diye. İnce filmli partanın da beyleti orta filmli ak partadan tapavudi adatça şorbur vattı deneklerin morfa oğuzları 20-25 senesi gidesin diye. Diýip Bugaýew belledi. Resmi maglumatlarda Göktepe etrawynyň ekin meýdanlaryna paýtanyň haýsy görnüşiniň eklenligi barada maglumat ýok. Synçy Bugaýew agdalýan etraplarda ekleýän paýtanyň görnüşi barada mundan ozalky ýyllarda etraplaryň käbir yerli ýaşaýjylar bilen gurrundeş bolanlygyny belledi. Göktepe etrawyna dogulup häzirki wagtda ýurdu dolandyrýan prezident Berdimuhammedow owa hojuluk pudugyny alınıp barlayan işler boýunça soňky aýlarda bir näçe gedek nägileligini bildirdi. Ol 25 sentýabrda geçirilen halk maslahatynyň ilkinji mejlisinde bu pudugy özgörtmek barada bir näçe çödügi tödürledi. Prezident 19 oktýabrda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde bolsa, Owa Hojuluk Üniversitetiniň ilim işgärlerinden ýurdun owa hojuluk pudugyny amala asyrlayan özgörtmeler barada media serişdelerine çykyş etmegi talap etdi. Synçy Bugaýew ilmi işgärleri mediada çykyş etmek boýunça edilen çağırışlar barada şeýle gurrun berdi. O Hojuluk Üniversitetinden edilen talap dogry veya ýokary hujaýlary öz Ilimler Akademiýasynyň filiali ýaly bir zat bolmaly. Onuň bilen ilmi işgärler goýetmeli, ýurtda bilmeýän ýagdaýda. Diýip Bugaýew belledi. Türkmenistanyň paýta meýdanlaryny mejburi zähmetiň ulanylmagyny halkara hukuk toparlary tanqid edýärler. Garaşsyz çeşmelerde şol sanly Azatlyk radiosyny bu ýylky paýta möhümini büdjet işgärleriniň paýta meýdanlaryna mejburi çekilýänligi barada ýygyderli habar berildi. Türkmenistanyň bu ýyl resmi maglumata görä 545 000 hektar ýere gowu çekildi we 1 milyon 50 000 tonna paýta hasylyny almak planlaşdyrylýar. Döwlet ýeçiliginiň maglumat serişdelerine paýta möhümine mejburi zähmetiň ulanylmagy barada ýagşydan ýamandan kelam agyz gurrun edilmeýär. 1-nji oktýabr güni halkara hukuk goraýjy guramalar prezidentiň saparyna gawatlap, Birleşen Milletler Guramatynyň New Yorkdaky baş binasynyň öňünde Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna dowam edýän mejburi zähmete protest bildirmek maksady bilen nägililik çäresini geçirdi. Telegram Messenger bu Azatlyk radiosy bilen habarlaşmak üçin iň hupsuz ýollaryň biridir. Telegram tilsimini ulanmak üçin onu öz mobil telefonuňyza indirin. Soňundan peýda bolan instruksiýalara laýyklykda maglumatlar girdin. Siz aktivasiýa açar sözüni almak üçin özüňiziň hakyky telefon belgiňizi girdmelisiniz. Şol bir wagtda siz öz adyňyzy görkezmän hem bilýärsiňiz. Tilsim işläp başlandan soň Azatlyk radiosy bilen şu telefon belgileri arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ýagny goşmak 420 724 168 983 we goşmak 420 773 797 383. Telegram Messenger'ini işläp düzenler bu tilsim arkaly ugradylan maglumatlary asla izarlap bolmaýandygyny, her bir maglumatyň ýuridik kodlanýandygyny aýdýarlar. Has hupsuz söhbetleşmek üçin siz secret chat, ýagny gizli chat mümkinçiligi bilen hem peýdalanyp bilýärsiňiz. Dünýäniň iň öňde barajy ýuridik gullyklary henüz hem Telegramyň koduny döwüp bilmediler. Bilşiniz ýaly Türkmenistanda messengerlaryň aglabasy şoltanda Telegram hem pitikli bolmagyna galýar. Emma Messenger'i işläp düzenler dowamly täzelenýän protokollaryň we kodlaryň kömegi bilen bu çäklendirmelerden sowu geçmegiň ýollaryny oýlap tapdylar. Telegramda günümül araç proxy servere birigip ulanıcı ve onun yerleşen yeri baradaky maglumatlary gizleyen ýuridik bir mümkinçilik gözüňünde tutulandyr. Şu sebäpli proxy serverler Türkmenistan ýaly interneti çäklendirýän ýurtlarda uly meşhurlygy eýedir.
türkmen ýürüýte gullukları nähildir bir ýol bilen Telegram Messengerini petiklemeyi başarsalar da siz VPN, şoltanda ýürüýte Azatlyk radiosu üçin işlenip taýýarlanan Sayfon 3 programmalaryndan peýdalanyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow velosiped gününe döküljek ýadygarlygyň dizaynini tasdiklady we şenbe güni tigirli ýöriş geçirmek ideýasyny makullady. Resmi medianyň habar bermegine görä ýadygarlyk Çandebil we Bekrebe köçeleriniň çatyrygynda dikiler olup prezidentiň talaby boýunça aýlanýan ýer şarynyň şeklinde bolmaly we türkmen halkynyň adamzadyň taryhyndaky roluny şekillendirmeli. Türkmenistanda velosiped sporty döwlet derejesinde propagandirlenýär. Döwlet baş tutany inisiator bolup çykyş edýär. Döwlet medeniýetinde tigirli sportyň ýurtda gitdigiçe ýaýbanlanýanlygy, iratyň ony maşgala seýahatlary üçin şeýle de oňoýly hem ekologik ulaw hökmünde ulanýanlygy aýdylýar. Yeri gelende bellesek, bu sport görnüşiniň Türkmenistanda uly taryhy bar. Tigir sürücüleriň ilkinji jemgyýeti Aşgabatda 1894-nji ýylda döredilip diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi ýazýar. Maglumatda tigir sürmegiň diňe bir wagtyny ýakymly geçirmekdäl eýsem adamyň saglygyna, özüne duýuşuna we keypine täsir ýetirýänligi bellenýär. Öz nowatynda Türkmenistanyň ýaşaýjylary tigirli adamlaryň şuun kun köçelerde henidem seýrek gözeýilýänligini aýdýarlar. Zerur infrastrukturanyň şol sanda tigir sürmek üçin ýörüýte ýoldalaryň bolmazlygynyň etrapçylarda owy ýerlerinde ýollaryň hiliniň yaramazlygynyň, şeýle-de tigiriň gymmatlygynyň muňa sebäp bolýanlygy bellenýär. Häzirki wagtda Türkmenistanda tigiriň bahasy 800 we 1800 manat aralygynda. Bu resmi kursdan 228 we 514 Amerikan dollary aralygyna barabar. Aşgabatly Sençe Manmurat Bugaýewiň sözlerine görä döwlet propagandasyna garamazdan tigir sürmek üçin hatda paýtagtda hem zerur şertler döredilmeýär. Tigir sürmek üçin ýörüýte ýoldalar we duralgylar ýok. Velosiped ýylady arasynda ulaw hökmünde köplenç ýollaryň köpçülikligiň ýapylýan pursatlarynda we jemgyýetçilik transportyň işiniň togtadylan wagtynda ulanylýar. Şol bıraktyň özünde de Tomsyň başynda daşugda häkimetleriň yerli tigirçilerden ulagyň tekniki guratlygy hakynda kagydlary şeýle tigir sürmek üçin ruhsat hatyny talap edip başlandygyny yerli habarçylarymyz gurrun beripdi. Soňky bir neçe ýylyň dowamında prezidentiň we hökümet agzalarynyň gatnaşmagyndaky köpçülikliň tigirli ýörüşleri iýdigderli geçirilýär. Bu köpçülikliň aksiýalara döwlet işgärlerini, studentleri we mektep okuwçylaryny çekýärler, olar tigirleri we sport giyimlerini öz hasabyna satyn alýarlar. Şol Türkmenistan ilkinji ýa-da döwlet derejesinde tigir gününi belledi. Şonda prezident Berdimuhammedow Aşgabatyň merkezi köçeleriniň birinde tigire ýadygarlyk dikmegiň inisiatywasy bilen çykyş etdi. Ýadygarlygyň da baraly açylşynyň indiki ýylyň 3-nji ýununda bütün dünýä tigir gününe gawatlansa gowy bolardy diýip şonda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow aýtdy. Şeýle-de ýunyň başynda Türkmenistanyň prezidentiniň gatnaşmagynda geçirilen köpçülikliň tigirli sport maşklary iň köp gatnaşyjyly tigirli sport sapagy hökmünde Guinness Rekordlar kitabyna girdi. Türkmenistanyň prezidenti beýleki sport görnüşleriniň hem ençemesini propagandirlemekde özüni tanatdy we öňe saýlandy. Döwlet telewizionyasy prezidentiň tigirli ýörüşlerde atly hem awtologly ýaraşlarda şeýle-de golf, görüş we beýleki sport görnüşleriniň ençemesinde üstünlükli çykyş edýänligini habar berip gelýär. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmardan Uly Murady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýatynyň ýaşaýjylarynyň belli bölegi Türkmenistanyň iberilýän elektrik tokdan peýdalanýarlar. Faryab, Jowzan we Serpul welaýatlarynda howpsuzlyk şertleri hem yaramazlygynda galýar. Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk bolýar. Şonda elektrik geçirjisine de ziýan ýetýär. Faryab welaýatynyň elektrik energiýa idarasynyň başlygy Seyit Abdulhamidiň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, welaýatyň Şirintegap atly etrafynda uruş bolupdyr. Şonuň netijesinde elektrik geçirjisine ziýan ýetipdir.
Döwletabad atly etrapda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda dün akşam çaknaşyk boldy. İki tarapdan ok tegip elektrik geçirjiniň temlary üzüldi. Häzir biz üzülen temlary dakyar diýip Seyit Abdulhamid aýtdy. Jangmal bakan istikamatı davlat atça oza kobriydi üstüne bez boda. Ozerge marmı tebekam iki tarafta marmı oturan layını teyalısem layını usulada. Ma'lum bolşaly elektrik tuğunyň tölegini hem Taliban alýar. Sarf eden elektrik tuğunyň tölegini olara bermekleri üçin halky Taliban mejbur edýär. Üç etrapda elektrik tuğunyň tölegini Talibanlaryň alýanyny Seyit Abdulhamid hem tasdiklady. Şirin Tegap, Garamgol, Döwletabad atly etraplarda elektrik tuğunyň tölegini olar alýar. Taliban elektrik tuğunyň pulunu tölemek üçin halky mejbur edýär. Elektrik energiýa idarasyna da sarf eden elektrik tuğunyň pulunu tölemege halk borçludur. Şeýdip halk iki daşyň ortasynda galýar diýip Faryab welaýatynyň elektrik energiýa boýunça idarasynyň başlygy Seyit Abdulhamid aýdýar. Pulunu aladı ula. Karam gol davlata var şirin takam. Bize veri majbur bize veri. Senin pulunu beramiz dedi. Agar ulaga vermese ula öldürer dedi. Senin pulunu vermese üstümüzde doğda bir arva kanımız söyledi bize tavul kılavuz dedi. Bize iki tost arasında kogamız dedi mesela. Türkmen obalarında da elektrik tuğunyň tölegini halktan Talibanlaryň jemläp alýandyklaryny komandir Abdulhakim aýtdy. Karyaların balıklarının miterin masrafını özleri yığıyor. Talibanın ufali dolu da varsa karya çarşanı uğray şu bazı kala tofana ortada diyor. Mesela müstak karyaların hemmetinin pulunu özleri yığıyor Taliban'ın. Dışarıdan gelen parçanı öldüren son güdünün özleri yığıvalıyor. Abdulhakim komandiriň aýdýyşyça Şirin Tegap atly etrapda akşam ýüz beren çatışykda elektrik geçirjide ziýan ýetipdir. Elektrik geçirjisiniň transformatoryna ok tegipdir. Barkım şu akşam ufali Şirin Tegap ömreden barkım kat bolantı karantinanın sadamı degen eken. Qadirli dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.